Ilki bilen ajaýyp setirler bilen türkmen poeziýaň ajaýyp şahyry Ahmet Orazgeldiýewiň beýikler hakynda ýazan setirleri bilen başlalyň. Haly görke gelmez öýdüm bolmasa, Ýol saýgartmaz ýollar aýdyň bolmasa, Dünýe gaşy goýulmadyk gülýaka meňzär, Eger saz bilen aýdym bolmasa. Dilber, Çalan Durdy Myradow. Eşdenimden kalbym howr alyp gitdi. Beýnimdäki egrem-bugram pikirler ilki kakuwynda dogralyp gitdi. Ilime tanadyp türkmen galany, Gurup ýördi gülki atly galany. Gülki bilen ýeňirdik biz derdi-belany, Nury yşka gidensoň gülkim ogranyp gitdi. Käbir goşgulary gurşunly kenek, Käbir goşgulary oýundyr henek, Beýikleri soň duýanyň biderek, Diýip Kerim şahyr jowranyp gitdi. Aýdyma mukama baý bolan pendi, Uly garly kiçi garly ýok indi. Ödenýaz Nobat bagşy gerekdi şindi, Olaram rowaýata öwrülip gitdi. Hatamtaý deý dünýäň baýlygyn döküp, Berberler ýurdunda Alyny satyp, 40 dessany bilen Gurt Ýakup Şamda başlap daňy ataryp gitdi. Han saýlady Tejen, Ahaldyr Gerkez. Görkez seň sungatyň ilime görkez. Murtuny jaýtardyp Muhammet Çerkez, It itdir-dä, ursaňam bor, öldürseňem diýip, Eziz hanyň keşbin döredip gitdi. Zalym ajal etdi oňa hyýanat, Bäş gün ömür berlen ýaly amanat, Aýgytly ädim üçin Nury Halmämmet bir gijede simfoniýa öwrülip gitdi. Hany Sahy Jepbar Orazgeldimiz, hany Baba Annan Artyk Jallymyz, 40 ýaşda 40 ýazgy goýan Ballymyz, olam rowaýata öwrülip gitdi. Ha nä günlere düşdi Nurýagdy Tokga, köýneginden ömür boldy. Aýakda hokga, aýdymlar aýdardy söýgi, bagyt hakda, olam ellä ýetmän aýrylyp gitdi. Kyn ekeni bu durmuşyň akymy, üýtgeşik güzere elter ol seni. Ýatlamasa günä bor Çary Hekimi, öz sungatyna özi buýsanyp gitdi. Munda saýlamaly bolsa ýekäni, Gurupdy ol aýdym atly dükany, Nädip ýere dözdük Öwezgeldi tekäni, Olam taryna daýanyp gitdi. Ýene beýikler hakynda kän ýazaryn, Diňläň doýmaz mukamyn Durnazaryň, 35 ýaşda şahyr Gurban Nazaryň Gülle-gül ömrüni paýradyp gitdi. Beýik bolup ýaşalyň mähribanlar, beýik günler.